Türkmenistan'ın konstitutsiyası yenide ütgedilip iki palatyly parlament, ýagny Milli Geňeş iki palatyly boldy. Seýle-de Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli lideri diýilip yglan edildi. Bu ezek beýle urulşygy amala asyrmak üçin 21-nji ýanwarda parlamentiň ýokary we asak palatalarynyň Bilelikdäki mejlisiniň maslahaty bary ýogy bir näçe sagat dowam etdi. Parlamenti özgörtmek teklifi goloýda 11-nji ýanwarda Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan teklif edildi. Ol sol döwürde parlamentiň ýokary palatasy halk maslahatyna baş tutanlyk edýärdi. Seýlelikde şenbe günü geçirilen ýygnakda parlamentiň ýokary palatasy ýatyryldy. Halk maslahaty öňkü prezidentiň ýolbaşçylygyndaky häkimetiň aýratyn organ hükmünde täzeden döredildi. Konstitusiýany özgörtmek bu gezek Liwat vilayatynyň Halaç etrawynyň bir ýaşaýjysy Garly Bazarowyň teklifi bilen amala asyryldy. Ol parlamentiň Bilelikdäki mejlisinde Gurbanuly Berdimuhammedowyň çykyşynyň ýanyndan teklif bilen çykyş etdi. Bugünkü maslahatda siziň başlangyjyňyz bilen esas kanunumuza ötketmeleriň giýdirilmegini hem-de Türkmenistanyň halk maslahatynyň döredilmegini biz ýaşlylar dollygyny gollaýar. Onun çykyşyndan ma'lum bolşuna görä, konstitusiýanyň 77-nji maddasy ütgedilip, parlamentiň ýokary palatasy ýatyrylýar. Halk maslahaty bolsa aýratyn häkimet hükmünde täzeden döredilýär. Bazarow sözüniň dowamında Gurbanuly Berdimuhammedowy halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlamagyny hem teklif etdi. Ahyrman arka dağımızdan başga adam görnenok. Sonun ýanyndan öz kakysynyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine bellenýändigi hakynda prezident Serdar Berdimuhammedowyň fermany peýda boldy. Bazarow bu gazanylanlaryň esaslandyrjysy däl. Ol diňe Gurbanuly Berdimuhammedowyň türkmen halkynyň milli lideri bolmagyny kanuny esasda ikrar edilmegini teklif etdi. Mundan soňra maslahatda gatnaşyjylar haýal etmän Türkmenistanyň konstitusiýasyna türkmen halkynyň milli lideri barada kanunyň taslamasyny hüdürlediler. Teklif destine ara alınıp maslahatlaşyldy. Hem bir agızdan kabul edilip Kiçi Berdimuhammedowyň garamagyny hüdürlendi. Ol bolsa 100 ugru gol çekdi. Bellesek maslahatyň dowamında diňe Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenilen övgüli çykyşlar boldy. Halk maslahatyna aýratyn häkimet hükmünde Türkmenistanyň konstitusiýasyny makullamak, oňa ütgetmeleri we goşmaçylary girizmek, ýurduň içeri we daşary siýasatyny kesgitlemek ýaly giň yktyýarlyklar berilýär. Onun düzümine Türkmenistanyň kanun çykarjy, ýerine ýetiriji, Sultandy prezident we adalet ulgamlarynyň ýolbaşçylary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, ministrler kabinetiniň agzalary, deputatlar we beýleki käbir ýokary derejeli resmiler dagy girýär. Mundan başga da kanuny esasda Gurbanuly Berdimuhammedowa türkmen halkynyň milli lideri hükmünde ýurduň siýasy durmuşynda uly yktyýarlyklar kepillendirildi. Galy berse de oňa we onuň maşgaly agzalaryny eldirilmesizlik hukugy hem berildi. Bu hukuk onuň eýetçiligine we maşgaly agzalarynyň eýetçiliginde duran emläklere hem degislidir. Sol bir wagtda türkmen halkynyň milli lideri halk maslahatynyň hemislik agzasy hem bolup durýar. Türkmen bilermeni we odol hökümet resmisi 20-nji ýanwarda azatlyk bilen geçirilen gurrundyşlykda şeýle howlukmaçlygyň sebäbiniň öňkü prezidentiň oglunyň prezidentlik wezipesini alyp barşy bilen kanagatlanmazlygy hem-de maşgalanyň içerki çağında bolup geçen käbir oňuşmazlyklar bilen baglanyşykly bolmagy mümkin diýdi. Berdimuhammedow 11-nji ýanwarda hökümet guruluşyny ütgetmegi teklif edende Konstitusiýon reforma komissiýasynyň döredilýändigi yglan edildi. Şonda türkmen rejimi resmi däwe berja edýän ýaly bolup göründi. Bu özgörüşler ara alyp maslahatlaşmak üçin azyndan bir näçe ay wagt sarp etmeli bolýar. Ýöne Berdimuhammedow muňa wagt ýok diýen karara gelen bolsa gerek. Serdar Berdimuhammedow kakasynyň nukdaý nazaryndan diňe onuň garaýşy hem däl, ýolbaşçy wezipesine düýpden taýýar däl eken. Hut şonuň üçinem indi Serdar dälde, onuň kakasynyň ýolbaşçydygyny nygtamak üçin milli lider baradaky kanun kabul edildi. Döwleti dolandyrmakda tejribesizlikden başga-da Serdar maşgalanyň içindäki dawalaryň sebäpkäri bolandyr. Onuň öz daýdasyny Gyzyl Ýarmaý jemgyýetinden işden boşatmagy, şonuň bilen bir wagtda käbir maglumatlara görä ondan bir näçe 100
milyon dollarlyk nagd pul almagy elbetde kakasyna yaramadyk bolmaly. Nähilde bolsa Gülnabat onuň ayal dogany, ol doganynyň hormatyndan prezident bolan wagtynda elmydama peýdalanyp geldi. Mundan başga da Serdar Maşgalanyň beýleki täsirli agzalarynyň ykdysadyetine de täsir etdi. Şoňa görä Uly Berdimuhammedow öz maşgalasynda hem döwletde ýeketäk ýolbaşçylyk derejesini ýzyna almak üçin oglunyň ýeňinden çekmek islendir. Dip bilermen aýdýar. Azatlyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesiniň 10-njy ýanwarda ýazmagyna görä Uly Berdimuhammedow häkimeti doly öz ygtiýaryny almak üçin nowatdaky reformany geçirmek barada baryp 2020-nji ýylyň tomsunda oýlanypdyr. Halk maslahaty Özbaşdyk institut hökmünde üstesine de iň ýokary häkimiýet bolan soň Gurbanulla öz oglunyň elindäki hökümet bilen maşgalasynyň arasynda özara işçen gatnaşyga mümkinçilik döreder. Serdaryň döwlet işlerinde tejribesiniň ýokdugyny köp adam eýýäm gördi. Onuň özüni oňaýsuz duýýandygy aýdyň. Halipe hökmünde kakasynyň kömegine mätäşdigi bildirýär. Men Gurbanulla beýle işlere öň gatnaşmady diýemok. Ol öňküleri ýaly ýurduň içeri hemde daşary siýasatyna işçen gatnaşýar. Mysal üçin ol bir näçe gedek daşary ýurt saparlaryna gidipdi. Serdar häkimiýet başyna gelen soň Türkmenistanda bolup geçen ähli samitlere gatnaşdy. Ýöne munyň ählisi Serdaryň tejribesizligini aýdyn görkezýär. Halk maslahatyny üýtgedip gurmak bilen Gurbanuly özüniň ýokary häkimiýetini formal taýdan resmileşdirmegi maksat edinýär. Ol şeýle etmek bilen ähli möhüm siýasy kararlary resmi taýdan kabul edip biler hemde onuň kakasy hukugy ýok ýerden prezidentiň welipesine girýän işlere çaktanaşy goşulýar diýilmedi ýaly ogly Serdara zerur tejribäni toplamagy mümkinçilik we wagt döreder. Dip Azatlyň söhbetdesi aýdýar. Ýatlasak mundan bir ýyla goly öň 2020-nji ýylyň 11-nji fevralynda geçen halk maslahatynyň adaty daşary sessiýasynda şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet dolandyryşyny ýaş nesli bermek üçin wezipesinden çekilmek niýetiniň bardygyny eglan etdi. Sondan bir näçe hepde geçenden soň ilk prezident saýlawlary geçirildi hem de Türkmenistanda häkimet atadan ogla geçdi. Halk maslahaty ilkinji prezident Saparmurat Niýazowyň döwründe 1992-nji ýylda ilkinji gezek döredilendi. Eýýäm iň ýokary wekilçilikli organ statusyna iýedi. Dogrusy Niýazow hem ony absolut güç guwadyň guraly hükmünde ulandy. Mysal üçin ony ömürlük prezident diýip eglan eden halk maslahaty bolupdy. 2006-njy ýylyň dekabrynda Saparmurat Niýazow ýogulandan soň Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna geldi. Ve 2008-nji ýylyň sentýabrynda halk maslahaty ýatyrylyp, onuň ornuny maslahat berici organ hökmünde ýaşulular maslahaty döredildi. 2017-nji ýylyň oktýabrynda Berdimuhammedow halk maslahatyny gaýtadan döretmegi teklip etdi. 2019-njy ýylda bolsa konstitusiýany üýtgetmek boýunça ýene de bir gezek teklip girizip, iki palatyly parlament sistemasyna geçirdi. Hem halk maslahatyny parlamentiň ýokary palatasyna öwürdi. Gurbanuly Berdimuhammedow bu reformanyň zerurlygyny dünýädäki çalt üýtgeýän ykdysady we siýasy ýagdaýy bilen düşündirdi. Bu çäreler 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda tamamlandy. 2021-nji ýylyň martynda ilkinji gezek parlamentiň ýokary palatasyna saýlawlar geçirildi. Sonda Uly Berdimuhammedow hut özüniň täze kabul edilen konstitusiýany bozup halk maslahatynyň agzalygyna saýlanyldy we soňra onuň başlygy boldy. Garum derýasynyň Mari welaýatynyň Türkmengala etrafyndan geçýän böleginiň akabalarynda emele gelen buzluklaryň eremegi netijesinde Niçki obasyndaky käbir hojalyklaryň mal ýataklaryny suw basdy. Bu aralykda häkimetler sebitde suw joşmalaryna garşy güýçli depkinde taýýarlyk işlerini geçirip başladylar. Bu işlere ýörite hünärmenler bilen bir hatarda welaýatyň büdjet işgärleri mejburi çekilýärler. Resmi görnüşde eglan edilmedik adatdan daşary bu çäreler ýokary derejedäki hüşgärlikden we howsala ýagdaýyndan habar berýär. Türkmenistanda 2 hepde gowrak wagt bäri dowam edýän adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa ýurduň çäginden geçýän Amy derýada we Garum derýasynda buzluklary emele getirdi. Soňky günlerde howanyň esasanam gündizlerine sähel maýlap başlamak bilen häkimetleriň buzlaryň erep, suwuň joşmak howpy babatdaky aladalaryny artdyrdy.
Bu aladalaryň arasynda geçen hepdäniň ikinji ýarymynda Türkmenalanyň çäginde yerleşýän Zähmet Daýhan birleşigine degişli Niçka obasynda 10-dan gowrak hojalygyň mal ýatagyny suw bastı. Bu hojalyklar boýa olaryň mal ýataklary Garagum derýasynyň goloýuny ýerleşýär. Mallaryň ziýan çekenleriniň anyk sanyny bilmeýärin. Ýöne häzirki wagtda ýaş çagaly maşgalalaryň adynyň 30 sanysy obanyň wagtdaýyn terk edip goloý etraplardaky dogun garyndaşlarynyň kagitdi. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 23-nji ýanwarda gurrun berdi. Köp ýaşaýjy derýanyň buzlary erep başlasa, onda tutuş owanyň suwuň aşagynda galmak howpynyň bardygyny aýdýar. Olar döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek berilmeýändigini belläp, özlerçe çäre görmäge synanşýandyklaryny aýdýarlar. Derýanyň golaýyndaky hojalyklar halta satyn alyp onuň içine çäge goýup jaýlaryň ýanynda goýýarlar. Suw agmaz ýaly ullokan emeli böwet ýatýarlar. Owa ýaşaýjylary bir-birine kömek edýärler. Köp hojalyk mundan 3 ýyl odal gelen fiilde weýran bolan öýlerini ýaňy dikeldipdi. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Häkimetler Niçkalylara himayet etmese de geçen hepdäniň ahirinde Zähmet Daýhan birleşiginiň çägindäki 3 ajy atly ýerde suw joşmalaryna garşy güýçli depkinde taýýarlyk işlerini geçirip başladylar. Emele gelen buz bölekleri derýanyň akymyny ýuwaş-ýuwaşdan üýtgedýär. Şol akymyň öňüne haltalar, kerpiç önümleri goýulýar. Ýöne akymyň öňüne heniz doly ýapyp bolmady. Uly ýük daşaýan kamazlar gijesi bilen derýanyň gapdalynda işleýärler diýip habarçy akymlar doly ýapylmasa, onda köp ýaşaýyş jaýyny we ekrançylyk ýerlerini suw basma howpynyň awanýandygyny hem aýtdy. Ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz bu ýere welaýatyň ähli künjegünden agyr tehnikalaryň, gum we benzin daşaýjy, tiz kömek uluglaryň hem iýerlendigini aýdýarlar. Mundan başga bu işlere welaýatyň dürli edara kärhanalaryndan büdjet işgärleri hem mejburi çekilýär. 2-3 günlük iýerilýän işgärleriň arasynda muallimler, gaz edaralaryň we jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri, tehnik we elektrik işgärler bar. Müňe olaý büdjet işgäri gezekleşip şu ýerde işleýär. Esasanam ýaş oglanlar iýerilýär. Olar ravnina atlandyrylýan çöl meýdanyna dikilen harby çadyrlarda galýarlar. Olar çadyryň içine ot ýakyp ýylynyp gün görýärler. Şol bir wagtda Sebiti bilen ýokary derejeli döwlet resmileri Daýhan birleşiginiň goloýuny ýerleşýän Jojuklu mehmanhanasyna ýerleşdirildi. Dip habarçy aýtdy. Harby çadyr ýetmedik büdjet işgärleri daşarda odun, sazyk, ýylgyn ýakyp ýylynyp gün görýärler. Bu işlere çekilen marly bir büdjet işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda özleriniň haltalary gumdan, çägeden doldurmak işlerine amal edendiklerini gurrun berdi. Her haltanyň içine çägi salyp konteynerlaryň içine basýarys. Konteynerler çägiden dolan soň onu kamatçy kysymly buldozer bilen derýanyň joşup suw agýan ýerine itekleýäris. Emma içi gumly konteynerleri hem suw itekläp alyp gidýär. Büdjet işgärlerine hiç bir ýatyp dinç almagy wagt berilmeýär. Arasynda işden çykarsaňyzam çykaryň diýip gaýdasyn gelýär. Ýöne derýanyň goloýundaky ildeşlerimize awanýan howp görüp, olaryň kyn gününde taşlap gaýdasyn gelmeýär. Öz-özümizi köşeşdirip işimizi dowam etdirýäris. Dip büdjet işgäri aýtdy. Häkimetler bu ýerde alınıp barlayan işleriň halk köpçüligine ýaýramazlygy üçin berk çäre görýärler. Sebitde kanun goraýjy edaralaryň işgärleri nowatçylyk çekýärler. Olar bu ýere barýan adamlaryň ählisini sanyp alýarlar we nowatçylyk gutarandan soňra olaryň mobil telefonlaryny barlaýarlar. İşgärleri 3 ajyda bolan hadiseler surata ýa video almak, seýlede bular barada gurrun bermek gadagyn edildi. Telefonda üýtgeşik surat ýa video bolsa, olary pozdurýarlar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Mundan başga da bozulan tehnikalar gizlin ýollar arkaly welaýat merkezine iýerilýär. Adamlaryň ünsüni çekmedligi üçin olary döwlen tehnikalary görkezmejek bolýarlar diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri Garagum derýasynyň goloýunda ýerleşýän hojalyklara öýlerini wagtlaýyn terk etmeýi hem taşyrdylar. Ýöne resmiler olary ýaşar ýaly wagtlaýyn jaý bilen üpçün etmediler. Sebit ýa ýurt resmileri şeýlede berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri bu çäreler barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne bu waka prezident Serdar Berdimuhamedowyň Garagum derýasynda buz gatlagynyň dörendigine şoňa görä onuň kenarlaryny berkitmek işine jogapkärçilikli çemeleşmegiň zerurdygyny nyltamanyň ideýanyna gabat geldi. Prezident bu barada 19-njy ýanwarda Sebiti eden saparynyň çäginde belläp geçipdi.
Türkmenistanyň Günnäwür sebitlerine Amy derýanyň suwunyň joşmak howpuna garşy hüşgärlik ýagdaýy dowam edýär. Derýanyň Lewap vilayatynyň däne we etrawynyň gawakly obasynyň geçýän böleginde adatdan daşary ýagdaý saklanyp galýar. Sebitiň administrativ merkeziniň jemaat guruluklarynyň işgärleri suw joşmalaryna garşy derýanyň kenaryny galdyrmak işlerine ýardam bermek üçin gawakly obasyny uradylýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji ýanwarda sebitde howsala ýagdaýynyň dowam edýändigini, häzirki wagtda esasy ünsüň Lewap vilayatynyň däne we etrawynyň gawakly obasyna gönükdirilýändigini habar berdiler. Bu ýagdaý gawakly obasyny derýanyň suwunyň kenardan agmagy bilen esaslandyrylýar. Amderýa gorawhanasynyň gawakly obasynyň çäklerini öz üçin alýan bölegini hem suw basypdyr. Amderýa gorawhanasynyň däne we darganaty we çärje we etraplaryna ýerleşen görelde gawakly we nargyz bölümleri 50.000 hektar turugy meýdan tutýar. Şu günler gawakylda Amderýanyň kenaryny götürmek işlerine çekilýän jemaat gulugynyň işgärleri içi gum bilen doldurulan haltalar bilen kenary berkitmäge sinanşýanlyklaryny aýdýarlar. Mundan öňür geçen hepdeniň ahyrlaryna derýanyň kenaryny berkitmek işlerine agyr tehnikalar, ýüklöwler we tekerli ekskavatorlar çekildi. Ýöne suw basan ýerlerde tehnika netije görkezip bilmeýär diýip jemaat gulugynyň işgärleri aýdýarlar. Adatlyň habarçylary 23-nji ýanwarda 200-den gowrak işgäriň ýürüýti awtobuslarda Türkmenabaş şäherinden gawakly obasyna iberlendigini habar berdiler. Ýöne awtobuslar suw basan sebitlere barp bilmeýär. Jemaat guluklarynyň işgärleri 6 kilometr töweregi ýoly piýada geçmeli bolýarlar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň çeşmeleri 22-nji ýanwarda ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň vice-premierleriň diküçorda gawakly obasyna barıp adatdan daşary ýagdaý boýunça alınıp barýan işler bilen tanşanlyklaryny habar berýärler. Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky bir näçe hepdeniň dowamyny howanyň temperaturasy aşa sowady. Adatdan daşary sowuk howa derarly Amderýada buzluklar emele geldi. Soňky bir näçe güniň dowamynda howanyň öňküsinden sehel maýlap başlamak bilen buzluklar eräp derýanyň akymynyň ugury bilen aşaklygyna süýşüp başlady. Derýanyň Kerki şäherinden Türkmenabaş şäherine geçýän ugury bilen bölünip gaýdan buz bölekleri Akawanyň aşaky hanasyna tarap süýşüp derýanyň Seydi şäheri bilen Darganata sebitine golaý aralykdaky ýeti öwrümine üýşüp başlady. Bu ýagdaý häkimetleri suw joşmalaryna garşy hüşgärlik derejesini ýokarlandyrmagy terdi. Amderýanyň Merkez Aziýadaky akabatynyň uğruna adatça bahar aýlaryna wagtyl-wagtyl iri suw joşmalary hasap alınýar. Ýöne soňky bir näçe hepdeniň dowamyna sebit aralaşan sowuk howanyň ýygyny aýagyň ewsilip derýada emele gelen buzluklaryň eräp başlamagy suw joşmalary bilen bagly howpy güýçlendirdi.